Hemen salam. Bu abzorda Camry 2017. Bizim dilimiz aydangda Aziyada Camry. Bu maşina ne için Aziyada Camry değil yani. Men geçen gezek 3.5'lık XS'e abzor edem daydım. Aziyada olup Türkmenistan'da yazılan şansı. Şonu yenicileri şu Camry'dan paylaştılar da. Şoň üçin biz de Aziyada Camry değil. Sizin şäheriňizde, vilayetinizde bu Camry'nin kliçkası näme, lakamy näme? Hökümat suratda komentar edýäň. Toyota kompaniýasy bu kuzowda 2014-nji ýylyň aýagyndan 2017-nji ýyla çen çykaranlar. Mundan öňkülere palta Camry bilişmez ýaly. Mundan soňkylary 18 Camry'lar da şu adam çykyp gelýändir şu kuzowda. Indi 2024-de bir has restyling kolondur ýöne kuzow şolurlar. Abzory maşynyň daşwydyna başlaýan. Gaty köp adam gowy bu maşyny bu widini siz hallaýaňyzmy? Şu maşynyň widini näl göwnüňiz ýarýarmy? Bu maşynymyz biziň SC komplektasiýada bolanlar. Ýöne bu spesialny zakad edilendir. Şoň üçin zavodskoy 2 gülşitil gelendir görýäňizmi? Asly SC'larda zavodskoy gelenok. Diňe spesialny zakad edilýär, şonda gelýärdir. Spesialny zakad bolan üçin zavodskoy kraskasy 3 komponent gelýärdir bu. Asly bularda muňal 3 komponent gelenok. Ýöne bu maşynymyz biziň spesialny zakad bolan sebäpli 3 komponentler zavodskoy. Дополнительно daklanda atçaşlaryna serdim paroklary. Bu da spesialny zakad bolan üçin şuňal gelendir. Men win kody goýjak, kime gyzykly bolsa, maşynyň öz degimjigi bar, ýöne kime gyzykly bolsa şu maşyn ma ýazarsaňyz WhatsApp'tan isleseňiz nomer ajaň edin, men size win kod noklajak. Radnoy aktor maşyn. Şuňalçyk açarjygy, açar pult diýäs biz muňa. Salonu arda aýtyp beren. Torpedasy plasma bolanlar. Hiç bir ütköşük zat ýok berde. Plasmasyň ýüzüne koja tiklenýärler. Kaçystosu normal edil bir aňar başdal. Camry'da ýene ýadyňyzdan çykarmaň Camry budjetli variant. Her wideoda da aýdýan, öňkü wideolarda Toyota barda aýdyp berdim. Opşy Toyota kompaniýasynyň maşynlary Landdan başgasy budjetli variantlar. Maksimal budjetni her bir adam el ýeterli edilen, şoň üçin şoňalyk kaçystoda gelýär. Zavodskoy monitorjy we berde bizde klimat ýok, ruchnoydur. Ýöne bilen XL-sinde klimat deländir. Hemem bilen 2 motor var. 2.5'lık ve 3.5'lık. Munymyz biziň 2.5'lık. 3.5'lykda zavodskoy 2 gülşitil gelýändir. 3.5'lygam abzor kanaly bardyr. Maşynymyzda biziň lük ýok. Ýöne bilen lükli gelýän ammadyr. 6 skor Tiptronic korobkadyr bu. Tiptroniňa näme diýen uja bilýäňiz. Avtomat korobka ruchnoy geçirilmek mümkinçiligi bilen bolýar da. Ýagny isteseňiz avtomat sürýäňiz, isteseňiz özüňiz elle geçirýäňiz. Ana şol Tiptronic bolýar. Buň abzor Aziya tagamlaryna ulanlar. Iň süýjü pizza berde bilýäňiz. Aýtmak gerekkä, gelip barlak görüň. Funksiýonlaryndan kamera zadnya video bardyr berde. Monitorjyny şuňalçy gidijek, gatwar ullal. Cruise control we başga ütköşük zat ýok. Ýöne XL komplektatsiýalaryna şulan Afgonda çykladym gelýändir. Berde şuňalçy yaprak diýäs bir muňa. Tiptronic oýan, bu çapşaňda. Bula goşa bu da aýrýa. Has udobny bolar ýalyktary geçirmek. Beýle berden şeýde oturaňyzdan berden geçirýäňiz. Berden aýrýaňyz. Tiptronicda sürüňiz diňe. Op şaýdanda maşyna erbetdäl, köpüňizi turp göränsiňiz. Munda kredit berenler, ama ýöne bu edil kredit üçin nädäl. Çysto özüň sürmek üçin. Maşyn biraz gatyrak, ýöne oňal gatylar ýok, ýöne dut Camry, dut tawlawyna seredende bu biraz gatyrak. 18 Camry'lar, 20 Camry'lar şolar şoňalykdyr. Olardan dut Camry has ýumşak. Men ýalňyş biler, öz pikirimi aýdýandyr. Sizin öz pikiriňiz ýokma, suratda komentar edäň. Maşyn edil şu wagtda ideýanjy sastaýanyda salon görýäňiz. Sideniýasy koja idýär, ýarsy koja, ýarsı mata idýär. Eseň öz materialçygylar. Sideniýasy edil şoňal, ideýanjy saklanan, görýäňiz. Grasy koja, bärsi mata idýär. Berde podstakanik, gidecek kaduşka. Edgin oturmak udobny. 2.5 bolan sebäpli Afganada çykanda ya şu mosta da Afganada çykan, ana şonda biraz billere 2.5 atak yürüyüş elbetde maşyna.
Ya men 3 yarımda öwrençdim, maňa şoň ýalyksa dedi. Atak elbetde kansereram gowy işleýär, ýöreşem gowy, ýol tutjurgam normal. Gowdady maşyn gaterator kaprizinde ýöne döwülip ýatan okana. Şolady wa Toyota'ň. Şolana ulu plus. Iň esasy motor berden hem bolsa da gidravlika ba gallarya. Bizim ýurtymyzda bu maşyn 2 motor diýildi. 2 yarımlyk we 3 yarımlyk. Ýöne çykarlaryna ikilikler amma bolan. Bizim ýurtymyzda ýöne 2 yarım bilen 3 yarım geldi. Ikilik mene görem. Siz görünmäseňiz tökma, urata kommentariýa ýazyn. 2 yarımlyk motor 180 atım gücü, 0'dan 100'e çenine 9,5 sekund, 100 kilometre da 9 litre yakka primerna. Bulan 3 yarımlık ammadır, 3 yarımlık has, şaltıraz gonalya, has köprek yakka ve atuyacağım köptür. Serdin oğlanlar, degim yerlerini özünüz görün, ussaňyza da görkezin. Ondan da şaram win kodu sorap bilersiniz. Kime gerek bolsa win kod uğradıp bilers WhatsApp'tan, Telegram'dan ýazyp bilýäňiz. Serdin. Motorda arassaca edil şuwa da ýanca sasýanyda maşyn. Indi sürüp görelim maşyny. Biraz rul aşağı edeyim şu. Regular get bolýan rul. Aşağı edeyim men şu öwrençdim aşağı edip sürmän. Siz näkil sürýäňiz ýokma? Urat ýazyn kommentariýada. Aziýada kämir göwnüňiz ýarym onam ýazyn. Otlan şuwy. Motorda lişni ses ýok. Skorunların geçişine ona haber görürsün. Buna kamera zadine vida badır. Edil bir kaçsız angar baş değil yönü serağına balya. Hopsuzluğu yattan çıkaramız ok. Hopsuz ne ama bize seyredip dur. Kansener işledi. Çalaca. Size erwede iştilmedi. Kaydı pikir edýän. Kansener işlemese yaman kıyna bilýäňiz. Onu aş görüňiz soň çykar bu labzorda. Şonu türemle erwet köserdim. Muna şoň ýalykda ulanlar. Hadoya erwetdäl bu maşynyň ýöne bu maşynyň özü asly gatrak. Biz duta ulanlar sürüp öwrenşäse soň bolara gaty diýip berse ýöne oňňa bir gaty zady ýok. Hadoya erwetdäl maşynyň. Ses ýok lişni. Näder ýöreşinem şu ýerde barlak görýär. Elbette. Yürüyüş elbette. 2 yarımlık olsa da o jörýän eken. Motor mesele oğlanlar. Skoram normal çalışýar. Motorun sesi hem artykmış sesi yok. Häzir ýene bir krok sök göreli. Has size gowalar ýarlar. Şu wagt şu maşinlar Amerikankalary, ýagny Dubayda taksi bolup gelenler däl, Amerikankalar. Bizim ýurdumyzda 11 000 dolardan primerna başlaýar. 10 ýaş 16 çenli gidýändir. Ol 10 ýaş 16 diýilýänler, ol gat aňar başy. Ýöne mene 10 ýaş 16 000 dolar şu maşyna berjekkä liçna. Nähile golaýsyn ol paket bolsa da berjekkä 16 000 dolar. 16 000 dolara Lexus alan gowarýan mene. Siz nähil pikir edýäňiz? Hökmat urat ýazyn kommentariýada. 10 000 dolardan geçip bereniňe degýär ýöne şu maşyna. Ana oňa söz ýok. Häzir yöre şeretler gowa. Häzir ma ýazýarlar da men 11 000 dolary 18 kamera alýan, 20 kamera alýan diýip bir zat da sastaýanýasyna seretmeli maşynyň. 18 kamera 11 000 dolary ýok. Kopartdan almasaňyz bärde ýok. Indi bize şu wagt 19 uje 20'lar gelýär diňe. 20'lar 20'ler. Bizem kopartdan alyp berse bize şu wagt kıstaçy kopartdan kim maşynda gaýtjak bolsa arkan hawlaş bilen. Arada tanış oğlanlar alıp berdim 2 tane Camry. Şol özüne 11 000 oturýar. Biriniň käli, biriniň käm esse, ikisiniň käm şol 11 000 oturýar. Primerna.
Häzir $500 eýlek bolup bilýär ýöne gaty ondan känne oturmaýar. 11 ya 11 ýarym oturýar. Primerni edil nokot hasaplap bolanokda. Ýöne ondan ardanra oturmamak mal käwat. 10 oturýan altan bolýandyr. $10.000 ýapylýan altan bolýandyr. Le ýöne. 20-21 Camry'lar. Soň üçin arkaň habarlaşyp bilýäňiz. Onsoň Camry'ňiz ýazýaňyz da ol Dubaydan gelir 18 Camry we taksi bolup beýle ardan şollyp. Ol taksi bolup gelen uje ol gow sürlüp kreyde de bilýäňiz maşyny ýazlaýlanýar. Näle sürüňdi de seronu kreyde kän probek geçe option bir. Gowdaýlanýar dary onuň şoňa öwredi şolaň bahas ardan onu alandan soň adamlar motor karopkasyny çalşýar. Şo sebäpdenem ardan alınýar. Şo motor karopkan pul aýrylýar şo taýdan düşünýärmi? Mene on maslahat bermeýän, liçna Dubayda kreydik gelinen maşyny almaňyz maslahat bermeýän. Alsaňyz da men ki motor karopkan çalşar niýen maksat bilen alsaňyz onna bolýar. Maşynyň görüşini gördüňiz. Artık motorda ses ýok, hadoýda ses ýok, hemmedat normal. Bolja saklanıpdyr maşyn. Inni bir zat da şu maşynlar şu wagt öňkü abzorda men aýdypdym, iň bahasyna bir degen maşynyň biri diýip, realna ýaňam aýtdym. Bahasyna degen maşyn, mesele ýok, gowy. Ýöne edil 10-16 miň dolar. Men liçna ödüm 3,5 miňe da berjek şu maşyny. Sebäbi 10-16 men Lexus alanmagy. Bu maşynyň bahasy, iň soňky bahasy 11 miň dolar. Kime gyzykly bolsa aşakda nomerler habarlaşyp men win koduny uratjak. Ýöne ýaňy aýtdym men size bahasyna dege 11 miňe dege atak win koduny görüň özüňiz men win kodu urady. Gyzykly bolsa radnoy ak degimjiba aýdaýyn win kodu uradymda görersiňiz şo win koddaky degimi soň bärkel we degen dady ýok diýämiň. Bu da bir tanşowlanyň maşyny edil öz maşynma da ondan soň serawno siz ustaňyz alyp gelmeli men win kodu beremden soň ustaňyz alyp gelip görkezmeli hökman suratda. Ana şuňa alap zor olanlar. Göwnüňiz ýaranır diýip pikir edýän maksimum keska çap zor etdik. Sebäbi suçayna gawatterlikde maşyna şuňa goly satlyk diýip. Kime gyzykly bolsa bilýäňiz, niýet jaň etmeli, niýet ýazmalsyňyz. Kim şuňa açyk Camry arzu etip berýärse, bu maşyn gowraýan akan bolmaly araňyzda. Her ýeriňizde nesip etsin. Iň esasy adam jaňy sag bolsun. Galan lat bolar.